Assalamu alaikum Türkmen Portal web saytymyzyň mehriban we hormatly tamaşaçylary. Gepleşigimiziň bu sanyna biz size näme hynna gurrun bersek. Elbetde her ýerlik biz pikirlenýär. Ýöne ölçep bolýan zatlaryň hemmesini ölçep bolmayan zatlar bolsa bolar ýalet diýip gadymy döwürlerde belli alim galle bellek geçipdir. Gadymy döwürlerden bäri adamlar öz daşyny gurşaýan zatlar ölçemeli bolupdyrlar, mezur bolupdyrlar. Meselem aralygyň, uzunlygyň, wagtyň, meýdanyň, gowurumyň ölçegi durmuşda gerek bolupdyr. Guruluşyk edýärmi? Ya suda satyk bilen meşgullanýarmy? Ya asman aqylylar görüp öwrenesin gelýärmi? Tapawut ýok. Näme edaýetiniň sen hökman ölçek birliklerini bilmäge ulanmaga mezur bol. Bizem gepleşigimiziň bu insanna size gyzykly bolar diýen umyt bilen size uzunlyk ölçek birlikleriniň taryhy hakynda gurrun bermekçi. Bilen şu wagtky bilen metr, santimetr, kilometr ýaly düşünjelerinde haçan nerede dörekdir? Ondan öň uzunlyk ölçekligi ýa-ni maşyny ölçeler bar eken. Biz bu sowallaryň ählisini gözläp siziň üçin jogaplar tapdyk, häzirem paýlaşýarlar. Eň gadymy adamlar bir zady ölçemek üçin nämeler edipdirler? Eň asat usuly oýlap tapdylar. Ölçek birlik hökmüni el ýüzündäki hemişe ýanynda bolýan zatlary öz bedeniň agzalaryny bölekler ulatdyrlar. Meselem, boyny, barmaklaryny, ellerini, aýaklaryny şeýdem eň gadymy ölçek birlikleri dörä. Olaryň käbir şu wagtlarym ulanýar. Siz şu wagt Afrikan gadymy halklaryny gözüňe getiren bolmagy rahmal ulanýar diýip. Ýok, eň öten döwletlerim elbetde şeýle. Meselem, fut ölçek birligi şu wagt Angliýada ýa-da Amerikada ulanýar. Bu bolsa inglizçeden terjime edilenler dawan fut diýmek. Ol takminan bir dawanyň uzunlygyna, ýani 30-48 santimetr aralygyna diýen. Fut ölçegini döretmek üçin Angliýada 16 adam bir-biriniň aýagynyň barmaklaryny öňünde duranyň ökçüsine degirip gatara durupdyrlar. Şol 16 adamyň dawanyň uzunlygyny goşup ýene-de 16-a bölüpdyrlar. Bu ölçeg 16-dan bir bölünen fut bolur. Angliýanyň karoly Henry I öz burnunyň ujundan uzatan eliniň başam barmagyna çenli, başam barmagyna çenli aralygy uzunlyk ölçeg diýip ýerletdi. Bu ölçek yard diýilip atlandyrylýar. Gadymy Rimde aralygy ädim ýa bolmasa goşa ädim bilen ölçäpdir. Ädime düşnükli, goşa ädime bolsa sağ hemem çip aýagyň ädýän ädimleri giyipdir. Müň sany goşa ädime milya diýip atlandyrylýar. Bu söz latin dilinde müň diýmegi aňlatýar. Gadymy partlar kerweniň din jalmaga düşleýänçe geçen ýoluny parasang diýip atlandyrýan ekenler. Biziň ata-babalarymyz bu sözi parasang diýip ulanypdyr. Bu aralyk takminan 6-7 kilometre deň bolupdyr. Ýüpüň ýa bolmasa mataň uzunlygyny ädim bilen ölçemek amatly däl. Şonuň üçin hem kiçi aralyklary eliň barmaklary bilen ölçäpdirler. Meselem, Hindistanda bir barmagyň ýasalygyna deň ölçek birligi angul, 2 barmagyňky tasu, 4 barmagyň bolsa çappa diýip atlanýar. Köp halklar aralygy öz ulanýan ýaraglary bilen ölçäpdirler. Meselem, Hindistanda dikhanuş diýip ýaýyň 2 uçunyň aralygyna aýdypdyr. Partlaň naýda zyňylanna onuň geçen aralygyna naýda diýip atlandyrýan ekenler. Bu aralyk 4-5 kilometr bolupdyr takriben. Hytaýlylar peýkamdan atylan okun nişana barýança geçen aralygyna in diýip at berýärler. Norwegiýede bolsa Bosseskut diýilen aralyk awtpöňünden atylan okun geçen aralygyny görkezýär. 18-nji asyrda bolsa Deňiz Ligasy diýen ölçek dörýär. Ol kenardan düşman gemisine atylan top okunyň uzaklygyny aňlatypdyr. Bu aralyk 5560 metr bolup, territorial suwlaryň ölçek hökmünde ýeňden ulanýardyr. Ay plan ýerden wurdy. Şoňa söýler. Adamlaryň öň uzunlygy ölçemek üçin diňe öz beden agzalaryny ýa ýaraglaryny däli ýüpleri, taýaklara ulanýardyr. Gadymy Misirde eň gysga aralygy nämede ölçendirler idi? Eşegiň ýüzünden goparlyp alynan tüýden eň esasy uzunlyk ölçegi bolsa tirsek bolupdyr. Olam özüňiz bilşiňiz ýaly barmaklaryň ujundan tirsege çelli aralyk bolupdyr. Özüm tirsek ölçegi 2 sany eken. 6 aýany öz içine alýan tirsek, halk tirsegi 7 aýadan ibaret tirsek bolsa şahlaryň tirsegi bolupdyr. Piramidalar gurallarına guruluşçular olary halk tirsegi bilen ölçäpdirler. Onuň içindäki otoglaryň ölçegi bolsa ýa şa tirseklerine laýyk bolupdyr. Sebebi ol otoglar parawanyň ulary ýerleşdirilýär. Aşol şeýle. Gadymy Grekler Babilonlardan alan ölçegi stadi bolupdyr. Başta bu ölçeg bir uly adamyň alynasaman, adaty ädim bilen doğup gelýän günüň ilkinji şöhlesinden güni tutuşlugyny görýänçe geçen aralyk bolupdyr. Bari o 2 minutdan ibaret bu wagtda adam ortaça 1.75 metr geçýär. Gadymy Gretsiýada Olimpiya oýunlaryna algy ýarşynyň geçirilýän ýeri bir Olimpiya stadionyna, ýagny 1.90 metr töweregine denk. Şonuň üçin ol ýer stadion, ýani stadion diýilip atlanýar.
Bizim bilýän stadion diýen düşünjämizde mele duşandan gelip galan. Mahavat. Salam. Doglan günüňiz gutly bolsun. Uzak ýaşap. Diýat hiltide öz ajaýyp tortlaryny hödürleýär. Diýat hilin Garadaşa ýakda ýerleşýän dukanyna her diň şuny doglan gününi belleýärlere 50 götürüp arzanlyşyk bar. Toý saçaklaryna da Diýat hilin tortlary bilen bedem. Oy durmuşumuzam Diýat hilin süýjülükleri ýaly şirin hemem datly bolsun. Doglan günüňiz bilen tüýs ýürekden mutlaýar. Diýat hil arzularyňyzdan öňýär. Türkmenler bizim ata-babalarymyz nähili uzakluk ölçew birliklerini ulantyrlar. Gelin olaryň şu fırsatda tanış bolalım. Garış. Başan barmak bilen kulwikanyň aralygy geçmeli. Ol hemme adamda deň bolmansa takminan 20-25 cm diýip ataplanýar. Sere, süýen barmak bilen kulwikanyň aňry baş gerilen aralygy bolup ol takminan 15-18 cm deň. Agsak sere ortaky barmak ogul hazyt we kulwikanyň gerilen aralygy takminan 8-10 cm deň. Barmak ýakyn gündogorda we orta Aziýada giňden ulanylan ölçew birligi. Bir barmak 6 sany arpa dänesiniň iňine, arpa dänesi bolsa öz gidegine, iş baytalyň ýalynyň 8 taryna diň diýip kabul edilipdir. Tutam, tayağı ýa-da ýüpi kısımlarynda 4 barmagyň iňi, takminan 7-9 cm deň. Buluç, sağ we çep gollaryň aňrybaş gerilen aralygy takminan 180-190 cm deň. Ýa-da 8 garş demek anladyr. Gary, ýarym golaja barabar 1 metr goly uzunlyk ölçew birligi, ony dokolan önümler, matalar bilen ölçenýär. Adam boyu, adamyň ökçesinden depesine çelli aralyk takminan 150-180 cm boýa laýyklypdyr. Bil boyu, adamyň ökçesiniň ýeri degip duran ýerinden biline çelli aralyk takminan 100-110 cm deň. Diz boyu, ýeri degip duran ýerine adamyň ökçesiniň diz çanygynyň ortasyna çelli aralygy takminan 50-60 cm. Dagan başan barmagyň ujundan ökçeniň ýeri degip duran ýeriniň iň ýetkin nokadyna çelli aralyk takminan 25-32 cm. Menzil kerwanyň ýarym günne 12 saatda geçen ýol takminan 30-35 km barabar. Tirsek 160-165 metr deň bolan ölçew birligi. O gün bir tirsekden umum. Agaç 6 km deň bolan aralyk. Tanap takminan 40 metr deň aralyk. Taýak atym adamyň taýagy zyňyp bilen aralygy takminan 40-60 metr. Gez aňra adaş tirsek sünküniň ujundan orta barmagyň ujuna çelli aralyk ol takminan 45-50 cm deň. We ahyrkymyzdan çöküp 1,5-2 km aralyk. Garad her ýurtda her hili atlandyrylsa da uzunlyk ölçegleri köplen şol bir zatlar bilen ölçenýär eken. Meňeş köp. Öňe bu ölçew birlikleriniň esas kemçiligi olarda anyklyk ýokdur. Adamdan biri oluy biri kiçi bolan soň olan garşy ädimi tirsegi başga da deň bolmaýar. Halklaryň arasynda suwda satyp täzirçilik ösüp başlansaň bir giden kynçylyklar dörep urapdyr. Büýtgeýän dengelmeýän ölçegler bir giden dawalara sebäp bolýar eken. Şonuň üçin adamlar anyk kemme halklar üçin bir bolaýçy, bir bolan ölçeg birligini döretmeli diýen pikire gelipdir. Her bir ölçew belli bir aralyga, muktara ýa agrama deň bolmaly. Onuň anyk nusgasy bolmaly. Olam tebigatda bir zady deň bolmaly diýip atap edip. Ana şonu mehribanlar. Uzunlyk ölçeginiň nusgasyny almagy näme kömek edendir? Biziň ýaşaýan ýerimiz. Yer togalagynyň merjiýallarynyň uzunlygyny ütkemeýän ölçew hökmüne alymlary hemişe gyzyklandyryp gelýär. Baryp biziň ýamyzda öňki 200-nji ýyllarda grek geografik hem matematik Eratosfen meşhur. Onu ölçemäge Onun ölçeglerine merjiýanyň uzunlygy 250.000 stadiýa barabar bolupdyr. Ýöne bu ölçek tahkikden 1664-nji ýylda Huygens adly alym uzunlyk ölçeginiň birligi hökmünde sagatyň sekundyny ölçeýän maýetniň uzunlygyny ulanmagy teklip etdi. Ahir soňy alymlar Paryжyň üstünden geçen merjiýanyň 4-den 1 bölegini, ýagny Polisdan Ekwadoryň aralygyny tespitläpdir. Ondan ony 10 million bölegi. Bu bölek uzunlygyň esasy ölçew hökmünde alypdyr da metr diýip atlandyrylypdyr mesela. Näme üçin metr? Bu söz näme anladyr? Metr. Greklan metron diýen sözünden gelip çykýar hemde ölçew diýmek anladyr. Kysgaça elementar. Soň şol metri bölüp santimetr, onu bölüp millimetr, köpeltip bolsa kilometr ýaly ölçegler döretipdir. 1790-njy ýylda Fransiýanyň Itaatlandyrjy Assambleýasy La Spatialy alymlary öz içine alýan bir komissiýa döretdi.
Bu komissiya etalon, ýagny nusxalyk metr döredýär hemde 1799-njy ýylda ony döwlet arhivine tapşyrdy. Şonuň üçin 1799-njy ýylyň 10-njy dekabry metrike ölçew ulgamynyň doglangyna taplandy. İlkinji metr nusxasy platinadan ýasapdyr. Biziň döwrümizde metr nusxasynyň bolsa 90 götürüm platinadan, 10 götürüm bolsa iridiýdan bolupdyr. Ölçegiň iş nusxalary inwardan ýasapdyr. 1893-94-njy ýyllarda Russiýada Mendeleýewiň ýol başçylygyna 5 ölçew we agram palatasy döredilipdir. Onuň wezipeleriniň biri taky ölçew standartlaryny döretmek bolupdyr. Metrik ulgamyň esasynda 1960-njy ýyllarda agramlar we ölçewler boýunça 11-nji baş konferensiýa tarapyndan halkara birlikler ulgamy gysgaçaýdygda SI işlenip we kabul edildi. 20-nji asyryň ikinji ýarymynda dünýäniň köp ýurtlary bu ulgama geçýärler. Biziň döwrümizde metrike ulgam Amerikanyň Birleşik Ştatlaryndan, Liberiýadan we Myanmadan, Birmadan, başga dünýäniň ähli döwletine kabul edildi. Olardan hem şunu bilen. Metrike ulgama geçişini tamamlan iň soňky döwlet Irlandiýa. Ol metr kilometr diýen ýaly düşünçeleri 2005-nji ýyldan bäri resmi taýdan ulanýar. Büyük Britaniýa bilen St. Louis'da bolsa metrike ulgama geçiş döwri keniden dol tamamlanok. Xitay Halk Respublikasy ulgama geçdi ýöne. Metrike birliklerin adyny kadym Xitay sözlerinden çalyşyp aýtdy. Ýani şol ýaly ulanýar. Ýoş-ýoşdan ilmiň ösmegi bilen ölçewleriň has takyk anyk nusxalary gerek bolýar bolsa, 1983-nji ýylda şeýle nusxa hükmünde ýagtylygyň vakuumda sekundyň 1,299,792,458 sekundda geçýän aralygy alınýar. Mendeleýew ilm ölçewden başlanýar. Ilm üçin biziň adatda ulanýan ölçewlerimiz arlyk edýär. Şonuň üçin hem häzirki döwürde barym bolsa, keň ulanylmaýan udylyk ölçewlerim duş gelýär. Olardan laktometr, zeptometr, zeptometr, lotometr ýaly adly sorun eşitmek ölçewlerinde duş gelýär. Ine mehriban ýerleşler, udylyk ölçew birlikleri barada size ýetirmekden maglumatlarymyz şulardan bar. Biz gepleşigimiz jemle ýaşaýak bolsa, siz bolsa bize öz pikirleriňizi, tekliplerinizi we inniki bilesiňiz gelýän wagtlaryny mukmasurykda ýazyp bilersiňiz. Biz ýagny biziň ýörükli toparmaz, bilermelenmez, ol maglumatlar öwrenlerler, gözlerler, taparlar we meniň aýtmamda elbetde size ýeterer. Şu günlerde görüşýänçe hoşta bolun we elbetde türkmen portallaryny taşlaşma.